Birlenji. Amanylla weledi Abdyrahym. Dersi taharetiň farzlary. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört farz bardyr. Owal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan, ol gulakdan ta bir gulagaça, ta eňek astygaça. Ikinji, iki eliňi ýuwmak, tirsekleri bilen. Üçünji, başynyň dörtden birine mesh etmek. Dördünji, iki aýagyny ýuwmak, topuklary bilen. Nimetulla weledi Abdylmejit. Derse taharetiň farzlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan ol gulakdan ta bul gulagaça, tä eňek asgygaça, ikinji, iki elini ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji, başynyň dörtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyny ýuwmak, topuklary bilen. Nimetulla weledi Abdylkerim. Taharetiň mustahablary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetiň mustahaplary Taharetiň mustahaplary ikidir. Owwal sag tarapyňdan başlamak, ikinji boýnuňa mesh etmek. Tahareti bozýan närseler. Owwal her närse ki ynsanyň iki şerimgäsinden çyksa, ikinji her närse ki ynsanyň iki şerimgäsinden başga ýerinden çyksa, we saýlan hem etse misil gan, iriň we başga hem şonuň şekilli närseler. Üçlenji suýuk gan gaýtarsa we onuň bilen agzynyň suwy hem gyzyl bolsa we eger sary bolsa tahareti bozmaýar. Dörtlenji gandan başga närsani gaýtarsa agzyny dolduryp, bäşlenji tekýe edip uhlaýsa, altylenji bihuş bolsa, ýetdilenji mes bolsa, Sekizlenji namazda gülse, kahkaha edip, dokuzlenji mubaşira fahişe etse, ýagny ýalaňaç halatda iki şermgä bir-birine degişse. Ysmaýyl weledi Hydyr kul. Gusulny wajyp etýon närseler. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusulny wajyp etýän närseler, Owwal meniniň nazyl bolşlygy, tizlik we şirinlik bilen jaýyndan jyda bolan wagtynda, ikinji, haşfeniň gaýyp bolşlygy, iki şerimganyň biregine, şul suratda gusul wajyp bolýar, eden hem we edilen hem. Üçünji, uklap duran adamyň menini ýa mezini bedende ýa lybasynda görüşligi. Dördünji, aýalyň haýzyndan päk boluşlygy. Bäşinji, aýalyň nifasyndan päk boluşlygy. Esadulla weledi Abdylmejit. Derse teýemmumnyň farzlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Teýemmümde dört farz bardyr. Owwal niýet edişlik. Ikilenji fäk tofurga kast edişlik. Üçlenji iki eliňi fäk tofurga uryp ýüzüňe mes edişlik. Dördünji iki eliňi fäk tofurga uryp iki eliňe mes edişlik tirsekleri bilen. Habibulla weledi Roze. Derse taýammum. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Teýemmum. Teýemmum kam makam bolýar, taharatga we gusulga suwdan ajiz bolan wagtda, meselem, owwal bir mil, ýagny 4000 adam mukdar suwdan uzak bolsa, ikinji, bir keseli ki oňa suw zarar eder ýaly bolsa. Üçünji, suw şol kadar sowuk bolsa, welakin taharet etse zarar eder imkany bolsa. Dördünji, suwuň ýanynda duşman bolsa. Bäşinji, suw bar welakin taharet etse içmeklige galman suwsamak imkany bar bolsa. Altynjy, suw bar welakin suw alar ýaly esbap bolmasa. Ýedinji, iki aýt namaz we ýa namaz jenaza okulyp duran bolsa, taharet etse namazdan galar gümany bolsa. Samirulla weledi Muhammedemin. Dersi gusulnyň sünnetleri. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusulyň sünnetleri altydyr. Awwal iki elini ýuwuşlyk gusarlary bilen, ikinji iki şerimgasyny ýuwuşlyk, üçünji nijasatyny bedenden ýok edişlik, Dördünji, tähäret edişlik namazyň tähäreti şekilli megeri kaýan ýuwmalydadyr. Bäşlenji, tamam bedenini üç mertebe ýuwuşlyk. Altylenji, iki aýagyny ýuwuşlyk suw işen jaýdan başga jaýda. Ysmaýyl weledi Halmyrat. Derse gusul etmeklik sünnet bolýan jaýlar. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusul etmeklik sünnet bolýan jaýlar, owwal namaz juma üçin, ikinji iki aýyt namaz üçin, üçünji ihram üçin, dördünji arafa üçin. Rahmetulla weledi Abdylmejit. Dersi taharetiň farzlary. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört farz bardyr. Awal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan ol gulakdan ta bul gulagaça, ta eňek astygaça, ikinji iki elini ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji başynyň törtden birine mesh etmek, dördünji iki aýagyny ýuwmak, topuklary bilen. Esedulla weledi Muhammet Syddyk. Dersi taharetiň farzlary. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört farz bardyr. Owwal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan Ol gulakdan ta bu gulagaça, ta eňek astygaça, ikinji, iki elini ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji, başynyň törtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyny ýuwmak, topuklary bilen. Sadylla weledi Rozy. Dersi taharetiň sünnetleri. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetiň sünnetleri, taharetiň sünnetleri on üçdür. Owwal niýet edişlik, ikinji bismillah bilen başlamak, üçünji iki eliňi guşaryna barynça ýuwuşlyk, dördünji miswak edişlik, bäşinji agzyny ýuwuşlyk, Altynjy burnuny ýuwuşlyk. Ýedinji sakgalyny hylal etlik. Hylal manasy, eliniň barmaklarynyň sakgalynyň aralaryna aralaşdyrmak. Sekizlenji barmaklaryny hylal etlik. Dokuzlanjy her agzany üç mertebe ýuwuşlyk. Onlanjy kellesiniň hemmesine bir mertebe mesh edişlik. On birlenji iki gulagyna mesh edişlik. Kellesinden galan suw bilen. On ikilenji tertip bilen ýuwuşlyk. On üçlenji yzba-yz ýuwuşlyk. Jawid weledi Muhammedemin. Dersi gusulnyň farzlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gusulyň farzlary üçdür. Owwel, agzyny ýuwuşlyk, ikinji, burnuny ýuwuşlyk, üçünji, tamam bederlerini bir mertebe ýuwuşlyk. Ýarmämet weledi Agamämet. Dersi taharetiň farzlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört farz bardyr. Owwal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan, ol gulakdan ta bul gulagaça, Ta egek eňek astygaça, ikinji, iki elin ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji, başynyň dörtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyňy ýuwmak, topuklary bilen. Hikmetulla weledi Syraç. Dersi taharetiň sünnetleri. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört parz bardyr, owwal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan ol gulakdan ta bul gulaça, ta eňek açygaça, ikinji, iki eliňi ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji, başyňy törtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyňy ýuwmak, topuklary bilen. Zikrulla weledi penje. Dersi taharetiň sünnetleri. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetiň sünnetleri. Taharetiň sünnetleri on üçdür. Owwal niýet edişlik. Ikinji Bismillah bile başlamak. Üçünji iki elini guşaryna barynça ýuwuşlyk. Dördünji meswak edişlik. Bäşinji agzyny ýuwuşlyk, altynjy burnuny ýuwuşlyk, ýedilenji sakgalyny helal edişlik. Helal manasy, eliniň barmaklaryny sakgalynyň aralaryna aralaşdyrmak. Sekizlenji barmaklaryny helal edişlik. Dokuzlenji her agzany üç mertebe ýuwuşlyk. Onlenji kellesiniň hemmesine bir mertebe mesh edişlik. On birlenji, iki gulagyna mesh edişlik, kellesinden galan suw bile. On ikilenji, tertip bilen ýuwuşlyk. On üçlenji, yzba-yz ýuwuşlyk. Rahmetulla weledi Çary. Dersi taharetiň farzlary. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tähäretde tört parz bardyr, Ogul ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan, ol gulakdan tä bul gulagaça, tä iňik astygaça, ikinji, iki elini ýuwmak tirsekleri bilen, üçünji, başynyň törtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyny ýuwmak topuklary bilen. Şükürla weledi Bismillah. Dersi taharetiň farzlary. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Taharetde dört farz bardyr. Owwal ýüzüni ýuwmak saçynyň gögeren jaýyndan, ol gulakdan Ta bulgulagaça, ta eňek astygaça, ikinji, iki elini ýuwmak, tirsekleri bilen, üçünji, başynyň dörtden birine mesh etmek, dördünji, iki aýagyny topuklary bilen ýuwmak. Azyzulla weledi Meretkul. Dersi taharetiň farzlary. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tähäretde tört parz bardyr. Owwal ýüzüni ýuwmak, saçynyň gögeren jaýyndan, ol gulakdan ta bul gulagaça, eňek astygaça. Ikinji, iki elini ýuwmak, tirsekleri bilen. Üçünji, başynyň törtden birine mesh etmek. Dördünji, iki aýagyňy ýuwmak, topuklary bilen.